Yine son kuvatta bolan bir nemeler vardır, karşılıklar ortalığı. O näme diýler, o provokasiýa diýerler diýip men adyny goýýan. O umumyny alsak o sabotajam. O akyl bilen oynamak da adamlaryň akyllary bilen oýnaýarlar. Indi bizim o gözeller gözeline gelelim. Men bunu iň soňuna goýdum. Sebäbi Dur Sultan Taganow bardyr. O döredilen bir gahrymandyr. Näme üçin döredildi? Bunu hem gahryman edip halkyň ünsüne oňa bermek ýöregde saýlanýandyr, ýaş bolmaly, owadan rak bolmaly, gözel diýip ýazdım. Şonuň ýaly adamy getirsen halkyň ünsü çekilýär, soň onu ine tutjakmyş, basjakmyş, ýene bir zat boljakmyş. Ay Türkiýe, gaty erwet, Türkiýe biziň halkymyza nämeden bu diýip we Türki döwletleriň birleşigine garşy gitjek derejede siýasat ýöretmeli bular. Halkın beynini kirletmeli. Yine size ýönekeýjek bir soru sorajak. Şol iň uly konsullugyň öňüne çykan wagtda näçe yüzlerçe adam bardy. Ýöne bir sanjyk gözel gyz aldylar içeri. Näme üçin aldylar? Owadan diýip aldylarmy? Men size gurrun berjek. Yine o advokat dostum bilen men gittim. Silivri'ye gittim. İza uğratma merkezi değil ýa-da. Soň o taýa bardyk. Soň meniň adwokatym içeri girdi. Meni sokmady, advokat olmasaň içeri almaýan ekenler, ýoksa men hem girjekdim. Ýöne girmedigim hem gowy bolupdyr. Onu ine aýdyp berjek. Ine advokat içeri girýär, soň Dur Sultan bilen görüşýär. 15 minut wagt berýärler. Advokatyň elinde Dur Sultanyň dosyesyny berýärler. Soň dosyenyň içine seredýär. Dosyenyň içinde polis hakaret we ruhsatsyz miting diýip ýazýar. Soň Dur Sultan näme etdiň diýip sorapdyr. Meninki syýasy diýämiş. Soň dosya seredýän diýe syýasy hiç bir ýeri ýok diýe. Bu zat günde bolup beren zat diýe-de. Günde 3-4 İstanbul'un içinde 3-4 ýerde bolýandyr diýe. Onuň ýazaty ýok diýe. Soň näde bolýar diýip soradym diýe. Men diýe Ýewropadan gaçyp atalgaljak diýemiş. Meninki şonuň üçin syýasy diýemiş. Yine şo taýda Dur Sultan tutulýar. Oyunu biz bildik. Yani o oyunun yükünü uzun koyuverdik yani. Seyredin 1 yıl oldu. 1 yıldan beri şu vakta çelli aytmadık. Ondan son devamında näme oldu? Ay deport edecekmiş, edýärmiş. Yani aslında Dur Sultan sen çık bu taýda 3 aylap garaşma sen ya Türkiýeden bir zatlar etdi. Yok, men Ýewropany isleýän diýmişdi olam. Ýewropada vermedi. Inanmaýa, onuň ýazaty ýok, ildeşler. Akıl var, mantyk var diýerler. Bu zatlar bilinmeli. Indi näme bolýar? Soň Dur Sultandan ýerýärler. Sen indi git diýär, git. Sana bermeýärler, bu taýda oturma diýerler. Soň Dur Sultan çykýar, ona dawaralan näme diýerler? Ay bizim adwokatymyz çykardy, o çykardy, bu çykardy diýip. Soň ýyzynda Dur Sultan başga bir sebäp bilen tutulýar. 4 sany madda var dosyesinde. 2 maddasyny aýdaýyn, beýleki ikisini men aýtmak islämem o kadar agyr gelýär maňa onu aýtmak. Birincisinde narkotik saklamak barada. Seredin narkotik saklamak barada. Narkotik çekmek ýa-da satmak däl. Öýünde narkotik saklamak barada. İkincisi hem maşençilik ýa-ni dolandyrjylyk ýa şoňa benzeş näme barada. Beýleki 2 maddany men aýtmak islämem ýa-ni gaty utandyrjy. Şu ikisi hem yeterli. Soň şu sebäpli bunun suudu bolmaly. Suuda bellenlen wagty bar, soň şoňa çagyrýarlar. Dur Sultanam barmaýa, gaçyp ýör şu wagtda çelliň. Ine her gezek ekrana çykyp aýdýar, meni polis çagyrdy, basyş etdi, ýok, deport edecekmiş, ýene bir zat diýär. Aslında o zat däl. Onuň şu ýanky narkotik ýa ýene bir zat meselesinden sebäpli näme çagyrýarlar? Suuda, suudun güni bar, barmaly. Suuda barmaýa, suuddan gaçak düşýär. Yani suuda varmasan onun nemesi has uludur. Soň näme diýerler? Ýene täzeden çağırmalyda her gezek olam öz günäsi. Bu zatlaryň o suratnam, ýani Qıdasyanyň suratnam ine biziň elimize nädip geçdi? Ine näme diýerler ona? Nuru diýerler, Nur Muhammed diýerler. O bar näme diýip beren? Dubaydan gelip dernek açyp beren. Ine şonuň näme kömegi bilen biziň elimize geçdi. Şu arkaly geçti. Soň seretdik. Madda ýazýar. Soň maddalaryny internete ýerip ýazsan çykýar hemmesi. Sizin de kararyny berin. Ýene bu zadyň ýüpü uzundy ýene. Entegem uzun. Biz ýüpü çalaja çekdik yani. Çalaja çekdik ýüpü. 1% çekdik.
Hemmesini çeksek gater ve zatlar var bunun arkasında.